Mesihilik näme? Mesihlilerin inançları we adatları. Söz başı. After Mesihlilerin inançlaryny we adatlaryny hödürlemek bilen ol mukaddes kitabyň tutuş kitabyna esaslanýar. Ençeme söz aýatlary getirýär. Okuja bu aýatlary mukaddes kitapdan tapmaga kömek etmek üçin her sitatanyň ahyrynda çykytlar ýaýyň içinde berilendir. İlkinji çykyt Mark 12-nji bab 29-30-njy aýatlar. 6-njy sahypada berilen. Bu çykyt mukaddes kitabyň bir bölegi bolup, onu Mark diýip adlandyrylýan kitapdan 12-nji bab 29-njy we 30-njy aýatlardan tapyp bolýar. Awtoryň mukaddes kitapdan hakyky sözleri salgılanmadan göz öňünde tutan beýanlary diňe sanlar boýunça giýeredilen. Meselem, 9-njy sahypada soňky hataryň gapdalynda onuň diýen sözüň ýerdinden bir sany goýulan. Bu kitabyň ahyrynda 80-nji sahypada bir sanyň aşagynda şol aýdylýan zat baradaky maglumaty siz mukaddes kitapdan bölümiň adyny, babyny we aýadyny tapyp bilersiňiz. Eger okuji mukaddes kitabyň nusgasyny edinse we bu kitap boýunça çykytlary okasa, bu okuja bu kitabyň mazmuny boýunça has köp bilim berer. Bu kitapda berilen ähli mukaddes kitap salgylanmalary türkmen dilindäki mukaddes kitabyň terjimesinden alynan. Gadyrdan dostum, men seniň bedende we ruhda sag gurgunsun diýip umyd edýärin. Men saňa çyn ýürekden salamymy iýerýärin we seniň dostlugyň üçin Hudaýa alkyşaýdýarin. Seniň hakykaty tapmagy bolan ihlassyň Hudaýa we gutuluşa eltýän ýolda, ýagny dogry ýolda ýöremäge bolan ihlassyň maňa uly şadlyk berýär. Öňler sen biziň, ýagny Mesihi dostlaryň inançlary we adatlary barada ýygy-ýygydan sorapdyň. Senin gözleglerine ähli maglumatlary bermäge hiç gaçan ýeterlik mümkinçilik bolmady. Şonuň üçin hem men saňa biz Mesihlilerin näme inanýandygymyzy, biziň dini pardalarymyzyň we däp desurlarymyzyň nämedigini jikmejik görüň bermek üçin saňa uzyn hat ýazmak kararyna geldim. Bilişiň ýaly, dünýäde 1 milliarda golay adam özlerini Mesihi diýip adlandyrýarlar. 2022-nji ýylda Mesihlilerin sany 2,2 milliarda yetdi. Olaryň käbiri hakyky Mesihliler. Käbirde gynansak da diňe atlary Mesihi bolup durýar. Biz Mesihliler hem käbir beýleki dindäki adamlar ýaly köp mezheplere bölünýär. Olar biri-birinden her türlü taglymatyň we secde etmeleriň görnüşleri bilen tapawutlanýar. Şonuň üçin hem bu hatda ähli Mesihlilerin näme inanýandyklaryny ýa-da olaryň hemmesiniň nämede ılalaşýandyklaryny beýan etmek mümkin däl. Muňa garamadan dünýäniň ähli künjeklerinde millionlarça Mesihlilerin indiki sahypalarda okajak hakykaty bilen ılalaşjakdyklaryna men inanýaryn. Men seniň Mesihlik dininiň bu düşündürüşini terasaplyk bilen okaýarkaň, sen Hudaýa has golay ýakynlaşarsyň. Sen ony has gowy tanarsyň, has köp söýersiň we has bir tawin olarsyň diýip umyd edýärin. Men häzir seniň soraglaryňa bir-birden jogap bermäge ynanşarym.